Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan türkmen diasporasy baradaky Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Türkmenistanda näme üýtgäpdir? Ina Azatlyk radiosy Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanynda goloýda Türkmenistana baryp gaýdan türkmen migrantlaryň we daşary ýurtlaryň owalky hem häzirki ýagdaýlary deňeşdirip berýän bahalaryna gönükdirýär. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky myhmanlary Türkiýeli Ankaradan Ayhan hoş geldin gepleşigimize. Hoş bulduk. Şeýlede Türkmenistanly migrantlardan Bahar senem hoş geldin gepleşigimize. Selam. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, şeýlede söhbetdeşlerimiz, myhmanlarymyz. Söhbetdeşigi geçmeden ol, Azatlyk radiosynyň Türkmenistana näme üýtgäpdir diýip açan forumlaryna garlarylan käbir tesbirleri siziň bilen taşy etmek isleýän. Soň bu tesbirleri esasynda myhmanlarymyzdan, söhbetdeşlerimizden öz başyndan geçirenlerini soramak isleýän. Dinara İstanbul ýendir dinleýiji, Türkmenistan üýtgemez, her tarapda viziatka para bar, para vermesiň işin bitanok, pasport üçin gittim geldim we inni gaýdyp tow edýän o tarafa seretmenim. Hemme ýerde itýaly ýüzüň alýarlar, seni adam ýerine goýan ýok, iş ýok, zulüm köp. Türkmenistanyna adam almanlar hemmeler İstanbula gaçypdyr diýip öz pikirini beýan edipdir. Madina Adana diýen bir dinleýijimizem üýtgen zat ýokla Türkmenistanyna we umyd edibem oturmaň boşuna, lewap, mary, boş adam galmady. Maýda gidip geldim, wagtça beter bolupdyr. Türkmenistanyna dollar galmady. Ýakynna dem almak gadagan bolsa geň almaň. O taýda hemme adamy satdym, geldim, inni wagtça gitmen diýip garaýş beýan edipdir. Hawa mehriman dogonlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň Türkmenistana näme üýtgäpdir atly bugunky sanyndaky ilkinji söz nowatyny goloýda Türkmenistana gidip gelen Bahara berýär. Hawa Bahar, sen goloýda Türkmenistana gidip geldin. Hoş geldin. Hawa Türkmenistana näme üýtgäpdir? Ýeni-çeniň teňki bolguny görendäňden habar berdiýär. Sağ olun, Tarık. Hawa ýa-ýakynda gidip geldim bilen birinji ýa-ki vatandaşymyň aýdyşýar aeroportda başlaýan hemme adama garaýşy üýtgeşkenmelen. Şu işleýänler diýjek bolan migrasiýa gurulugy bolsun, komitetiň işgärleri bolsun, sana bir şeýle näme diýär meselen Bahar? Adam ýerine goýan ok hamana sen bir türmeden çykyp gelen ýaly, tosrawdan gelen ýaly bir hili hamana günäkär bizne seredýänler. O taýda näme bilede nowata durumda ýen ikinji tapgyry başlaýar. Hiç kim sana ýüz beren ok, gepleşesi gelen ok, ýöne ýok diýip dur, puly barlary satyp durlar bilet. Eýem açyçanlykda taýda saraharlyk. Şoňa mene diňe erbet tarawa Türkmenistan diýen. Awyna bu siziň aeroportda başdan geçiren ýagdaýlaryňyz. Halkyň arasynda, halkyň durmuşynda nähili ütköçüklikler göze iýilýär. Bir buýsandyrjy ýagdaýlar barmy, täzelikler, ösükler Bahar? Buýsandyrjy ýagdaý diňe iýilakdan öýle. Olara işlejek bolup başlagay, iş gözläp, hökümetin iş bermejek bolup başlagay. Nire iş sorap barsaň, iň azyndan $4,000 para horlyk bilen başlaýardy. Eger $4,000 para soraýarlar. Ola ýen diňe aşaky derece, aşaky sen Vurmasınlar illeşlemez. Misal için karavul ne ya? Yine koyacaklar çünkü. Eğer bu sulama bolup bir hünermen hükmünde işe girecek olsa ya şekerinin, doktorunun, onun başlayan nemesişe bakası. Sonra dokumentleri Başarı İşler Ministerliğine gitman oldum. Bardım olin. Novata duran adamla, ayal maşkalalan, çağalan 85% Başarı yurtta durmuşa çıkıp şu nikasını tasdikladıp Başarı yurtta gitmek için duranlar Novata. Mesela
umuman aýdanda Türkmenistandan hemmelere çıkıp gaçşak boldu. Sözüň dogry manysynda gaçşaklar Türkmenistandan sizde ýakynlamada alyp gitmek bolýar. Sebäp näme? Sen pikiriňe görä Bahar. Zulüm, ýa-da kötüsirlerde okuýşyňy beýle zulüm, hemme ýerde zulüm. Sen işe girjek bolsaň, mysal üçin sen molim bolup işe gir, molimçilikden başga hemme iş etdirýärler. Bahar, sözüň ölýän bagışla Türkmenistanyň bir keşfine, durkunna ütköşkülük ýokmy? Bu awadanlaşmanyrmy? Öňkü görenlerine görä. Ýurt awadanlaşýar, güllüýär, ösýär, owadanlaşýar diýerler. Dine Aşgabatda güýçli betdirne şo burulşyk işler dowam edip dur ýöne nimede boş hemme öýlerim, ýollaram şo täze gurulan jaýlaryň gapysynan girip çykýan adam men göremok. Ýollaram boş. Ulu şäherlerde bizim gözümizden öwrenşýäli probka bolmaly, maşinken bolmaly, aýçawjyklar ýoldan geçip ulygaşyp gülüşip olar ýok. Şo öňküje köre öýden binalaryň ýanyna adamlar görne, ýöne o mermer binalaryň ýanyna men ken adam görüp bilmedim. Bahar, Türkmenistanda näme ütkäpdir diýilende sen bir sözlem bilen näme aýdyp bilersiň? Türkmenistanda adamçylyk guturupdyr diýesimeli. Hiç niçime adama garanýaly garano, hemmeler bir zada hamtama, hemmeler eline terediýe bir iş etdirjek bolsaň, eýem durmuşaňa mejbur edipdir da hemmenem oňa adamdan günäsi bar diýip gelmedi. Durmuşaňa mejbur edýär berýän 3 millionjuk aýlygy bilen näçeligsin adamlar. Hemme wagt gymmat, olaýan masgaraçylygyň en soňky derejesini kädýär. Hormatly radio dinleyijiler, mehrimandy gonlar, siz Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Türkmenistanda näme ütkäpdir? Bahar, ine Aýhan golaýda Türkmenistana gidip geldi. Häzir söz nowbatyny Aýhana berer. Aýhanyň pikirini öwreneli Türkmenistanda näme ütkäpdir bir daşary urtly hökümine. Hawa döwlet mehmanymyz Aýhana sorag bermek mümkinmi täş? Boşdan geçirenlerine öwrenäýik diýenler. Hawa başysynda Bahar sen sora, men onuň hem saňa hem dinleyijilerimize terjime etip bereýin Aýhanyň aýtjak maglumatlaryny. Salam Aýhan. Salam. Sizden bir näçe soramakçy bolýan. Siz näçe ýyldan soň Türkmenistana gitdiňiz? Näme sebäpler bilen? Soňam başga neçirenlerine, dinleyijilerimize, Azatlyk radiosynyň dinleyijilerine ýetirýäňiz diýenler. Bir ütköş bir waka boldymy? Aýhan, söz sizde. Aşgabat değişmiş. Görünüm olarak Aşgabat güzelleşmiş. Binalar falan hep yeni. Ama ben Aşgabat'ta kalmadım. Mari'de kaldım. Mari eski Mari. Hiçbir değişiklik görmedim. Men Türkmenistana ilkinji gezek 1999-njy ýylda gidipdim. 6 ýyldan soň golaýda täzeden Türkmenistana gyýdym görmäge gitdim. Türkmenistana näme ütkäpdir diýilende bir Aşgabat owulkusyna görä ütkäpdir. Bu görünüş taýdan kämilleşipdir, gözelleşipdir. Ýönemin Aşgabatda kän eglenmän Mara gyýdym ýanyna gitdim we Marda boldum. Maram şol öňkü köne Mara. Ýagny hiç ýyly ütköşklik görmedim. Mara owulum boşdy we häzirem boş. Owullar Marda iň azyndan 2-3 tane Türk ýa-da daşary urtla duş gelse bolýardy. Häzir welin daşary urtla gözüň düşenok. Marda ýeketek daşary urtla bir özüm ýalyydym. Aşgabatda şeýle bir ýagdaý ünsümi çekdi. Biz owullar sowda merkezlerinden ýagny dükanlardan gaty arkaýyn gerek zatlarymyzy alýardyk we aýalym hiç zat ýokdy. Ýöne bu gezek gaty geň alym. Aýalym maňa uly ýylyň gözüň öňünde beýdip köp zat alsaň öýümde owru girer we meni öldürerler diýip gatyrgany. Ýagny halkyň ýagdaýy öwürlükli bolmansaň dükanlarda owulkular ýaly sowda satyplar bolana ne diýdiler. Türkmenistanda ullokan sowda merkezleri, dükanlary bar. Ýöne halk diňe olaryň içine aýlanmaga barýar. Ýöne halkda pul ýok. Pul bolanlar şol Dubaýda da gatnaýanlar we daşary urtlardakylar, ýagny daşary urtlarda işleýänlerde bar pul ýogsam Türkmenistanda işleýänlerden pullu bolanyny men hiç görmedim. Täze kaşan jaýlar sanypdyr. Aşgabat şäheri gözelleşdirilipdir, emma adamlaryň aňy gözelleşmeýänler. Ýagny şol öňkü oýlagalyk düşünje. Türkiýany gören adamlar maňa gawat gelen mahaly ör gökden gelip Türkiýe ýalygyr hezirlik ýurt barka näme işiň bar? Sen beýle ýerde aňyň çaşdymy näme boldy diýip ýeňiren soraýarlar. Hiç ýyly azatlyk, erkinlik ýok. Hemmeler gorkup ýaşaýarlar. Özgürlük yok. Herkes korku içinde yaşıyor. Yani diyeceklerim bu kadar. Bahar, Aýhan Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun. Rica ederim. Sağ olun. Sarar Kasım. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.